Salam mehriban adamlar, sağaman oturanmısınız? Altın asır Türkmenistan tele yayılımına kim näme dörediýär diýen sowala zihinler sunugat dörediýärler diýip jogap berýän gepleşigimiziň täze sanyna siz bilen diýdarlaşmak miýetler edenligi üçin Allah Taala 100 000 şükür edýär. Biziň eziz watanymyzda, mehriban Türkmenistanymyzda toýlar toýa ulaşýar. Toýlar toýa ulaşdyn. Beýik zamananyň bagtyýar halky köşkün guppasyna ýaşyl tuğ parlap, toýa çagyryp dur atuda gürläp, gıyratlyny, doratlyny çagyrýar. Ýeňşe ýeten doratlyny çagyrýar. Toýda at çapylar, serpa ýapylar, çeke-çeke oýnun oýnan tapylar, kebap pişer, datly nygmat palaw gor, ýahnasynyň aşagyna alaw gor. Toýuňda barasy daglardan aşar, şahyr şygyr okar, bagşylar joşar. Bagşylaryň joşýan watanyna, eziz Türkmenistanymyzda sunuga dussatlaryna uly hormat goýulýar. Hormatly prezidentimiz biziň Ustad Aýdymçy taýdanlamada siýleg serpaýlar ýapýar. Şu gün biziň mihmanymyz siziň söýgüli aýdymçyňyz Ustad Bagşy. Türkmenistanyň halk artisti Atalowyň döreden soňlanmadyk Aýdym adynaky atly çeper filminiň baş keşfini döreden ýow wagşyň keşfini janlandyran Kerim Gurbanaliýew. Ýöne Kerim bilen söhbete geçmeden öňürti biz size Kerim hakynda gysgaça maglumat berýär. Kerim Gurbanaliýew 1965-nji ýylda Aşgabat şäherine dünýä indi. Ol 45-nji orta mektebi tamamlap, Türkmen Halk Hojalyk institutyna okuwa girdi. Kerim entek 7-8 ýaşlaryna aýdym aýdyp başlady. Onuň köpçüligiň öňüne çıkıp aýdym aýdyp ýörenne eýýäm tügelemi 30 ýyldan gowrak wagt boldy. Ol Annaberdi Attanowyň şägirdi. Kerim Gurbanaliýewiň iň meşhur aýdymy Zülpüň diýen aýdymy. Bul aýdymyň döränine 15 ýyl boldy. Kerim Gurbanaliýew dünýäniň köp ýurtlaryna, Germaniýada, Şweýçiýada, Eýranda, Türkiýede, Ýaponiýada, Daniýada, Gollandiýada, Hindistanda we Aziýa döwletleriniň ählisinde boldy. Ol öz bolan ýurtlaryna türkmen sunugatyny, türkmeniň aýdym sadynyň inçeligini, nepitligini hemem öz zehinini görkezmek başardy. Kerim Gurbanaliýew bir näçe aýdymlaryň ýazgysyny çykardy. Ol aýdymlar toplumyny tomoşaçylara ýetirdi. Şol toplumlaryň her birine 200 goloy aýdym ýerleşdirilen. Häzirki wagtda Kerim Gurbanaliýew albom çıkardı. Onun albomi Ak Söýgülim diýip atlanyrlar. Albomda 14 tane aýdym bar. Kerim Gurbanaliýew şu günkü günlerde täze şekilli aýdymlaryň toplumyny taýýarlaýar. Netip bolsa ýakyn günlerde ol öz şekilli aýdymlar bilen sizi begendirer. Anha Kerim hakyndaky gysgaça maglumatlar şulardan ibaret. Indi bolsa söhbetimize geçýär. Mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly 2 haftalymda da Kerim bar. Kerim Gurbanaliýew hem Kerim Ilyasow. Özlerim ikiden Türkmenistanyň at gadanan artistleri. Mehriban mihmanlar, gepleşigimizde hoş gördük. Tamam. Indi biziň şu günkü esasy gurrunymyz näme hakynda? Biziň ýurdumyzda ullakan waka boldy. Özüm aýratynam sunuga dussatlar üçin ýatdan çykmajak begendirji hadise. Kerim ağa size şol waka gatnaşdyňyz, şol dabarada size hormatly at berildi. Ilki bilen şu adyňyzy bilen gutlaýas. Gutly bolsun, höwri köp bolsun. Indi Kerim ağa, ustad tökmünde. Hemem şu sunugatyň ugruna eýýäm ençeme ýyllar zähmet çekip ýören hünärmen hökmünde öz ýürek buýsançyňyzy beýan edäň. Sağ olun. Doğrudanım ustad diýdiňde gülelikçiyim. Ustad gytzat diýilýär. Öňdenem aýdylýan söz bar. Ýöne şol ustadlygyň, senetkerligiň wagtyny gadyryny bilmek şolary prezidentimiň şahsyr paý edişi. Bir näçe atlary berişi ol tolgunman seretmek mümkin näle. Sebebi ömrüni senede sunugaty beren adamlar da insanlar olur. Şundan başga zat bilen özümden şeýle deme, şundan başga hiç zat oňuramagam. Ömrümem şo ýaşaýşym şol diňe şol aýdym saz döretmeli. Şonu hemmemizden doňkalykda onu hemme bütün türkmen halky şo tolgunma bilen onsoň medeniýet çak berdi bar. Bu bağışlamada at berili. Gulşat gurdu tügelemi yaşlaryň arasyny tanymal. Eýem şu yaşlyny, şu derejeni şunu etmek üçin şu zatlardan soň bir zat galýada diňe işlemeli, döretmeli. Onuň könesi bolmadyň täzesi bolan hakda. Şeýle seýredip oturýarsyň Maýa Kuliýewa
halipalar medeniyet şah berdi. Dün Orad Nefes Döwlet Nazarı Türkmenistan halk bağışık diýen ad berdi. Parahat Şeyhimi halipaların izin dowam etip ýolun dowam etip beren adamlar. Şeýle buýsanlyrdy, begenlerdi. Hemmemiz şu wagt bar kişinin hemme adamlaryň şu diňe gurrunşa barady da. Biri gutlap, biri gowy sözler aýdyp, şuň özüni bir şu prezidentimiz ýaşlyymyz bir ul bayramçylygy öňünden ul bayramçylyk edip berekdi. Şoňa şu ýürek joşkun her kim joşýar. Men şu ine döwlet konsertlerine häzir taýýarlyk işlerimiz gidip dur bolýan, şoňa gatnaşym. Diňe şu biri gutlaýasda. Men gidip hemmesini gutlap begenip şoňa şeýle ol şuňa aljak bir şo ýerde de dogrudan nesibeden garaşdylygymyň şanyny senet 16 ýyllygy gelýär. Şoňa her kim bir zatly häzir adamlar bir täzeden bir joşdurdy da ýaşly. Allah ömrüni uzak etsin. Ine atdaşyňdan bayram. O ine tuğalım atdaşım. Ine kitebken işleýär. Şul atdaşy elmida meser ilki wagtlardan şunu çalyp başlany ýaşak wagtlarynyň onuň başlamyň adyny başgaçyram diýär. Ay şu dyrna saklanýan zadyň mara şoňy getirsen diýerdik-de. Näçe ýaşlardan beri tanýan Kerim? Men ýadyma düşýän indi biz Zülpüň diýen aýdymy döredönümizde 15 ýyl bolupdyr da şeýlemi atdyr. Tuğalemy. Onunum gaty öňrek de o Zülpüňde ýa bu usat sadyny senetkardy. Onun öňrek has men 20 ýylyň owrak tanýan. Tuğalemy onu diýmek siz şonça wagt bersin gotda da Kerim. Hudaýa şükür. Näme? Hudaýa şükür. Şonun aýdyp beräýär atdas, näme? Ýatlap. Ondan sen gotmynyň başyna şo Zülpüň aýdaýyn. Yürekte
çeşmesi açık kara zülfüm. Mindir deser ay cemalına men yeser eyler gara zülfüm. Yüreğime salar yeser men doğan mindir deser ay cemalına men yeser eyler gara zülfüm. Ah yüreğime salar yeser cemalına men yeser eyler gara zülfüm. Berekella Allah'a. Kerim ağa şu at joşup taal çalıp ötüyorsun gol. Sizin öme yüreğiniz buysançlan doğrup duran emeň diye. Reli gülälik ýaşlygymyz ýadymyza çykdy doğrusu. Atdas sağ ol ömrüňizde bolsun. Atdas tuğlama. Bir näçe halipalar görüp özü halipalaga ýeten adam. Biz käýän bir türkmen toýlaryň sebäpleri bar. Bile toýlarda hyzmat etdik, Hudaýa şükür. Indi Kerim şu at şun kun idil bir entek wagtam geçen nokta şu kızgyny bilen şu bayraq alan wagtyň. Men şoňa ýa howlu oturna gülälik doğrusyny aýtsam bir şu at tolgun ýanam. Bir şeýle mukaddes aýda. Näme ýaşulamy ziyada bir adam begenlersen gat ul sogap diýerler. Biziň mertebet bilen prezidentimiz bir näçe adamlary begenlerdi. Şeýle mukaddes aýda, şeýle gowunny. Şoň üçin näme biziň mukaddes kitaplarymyzda aýdylýar, bir etse ýaşyl etseň 10 etse, 100 etseň milyon etse diýer. Biziň mertebet bilen prezidentimiz şol milyon etse Hudaýjan Allahdan aýtsyn. Şu senetkarlaryň adyndan, şu smody şäherleriň adyndan, öz adymdan ulluhan Taňry ýalkasyna aýdýan ömür uzak bolsun. Şolar ýalyk bizi şeýdip bir kiçijik eden zadymyza ulu baha berdi. Taňry ýalkasyn bize de näme öňümizde goýan maksadymyz şunu giýjewini işläp atdas. Şunu ödemek galýa, netip boldy halkyň öňüne söz berýän prezidentime ulluhan Taňry ýalkasyna aýdýan Taňry ýalkasyn. Tügeleme. Bayraq alan adamy joşgudan başgaça bolýar. Tügeleme. Dogrudanam atdas doğru aýtdy da bir kiçijik zähmet düşünüm şuň gali näme dilýär bolyn düňkü adamlar şol görüňde telewizorda seyretdik-de Hudaýa şükür. Buýsanýan begenýän da durman şu telefon alyp ýerine janap ýanky şatlygyny paýlaşýan diýen gaýdyşmaly şu ulu bayramçylygyň öňünden bir ýene de ulu bayramçylyk boldy da. O da sunugy satlan toýun edýärdi. Sebäbi toý meňde diýenim bagışladylar. Ona gowja aýdymlar, gowja saatlar bolsa, gowja goşgular bolsa, gowja hekaýalar hemme zat bu sunugat da senet inçe zat. Şolary galkyndyryp goýbermegi onuň has adamlary da şoňal bir aýdym saat näme diň jalanyna adam ýa bir keypi gowy wagty aýdym saat dinleýär, ýa bir zada gamlanan wagty. Onuň ruhuny seýitleýär adamy. Ýa aşyk bolan wagty. Misal şu aýdym saat alyp çykýar da senet de ol. Indi aşyk bolmak meselesinde men şeýle düşünýän, sunugat adamlary öz käriniň senediniň aşygymy gaýdýar. Size aýdymyňyň aşygysyňyz. Sizem şu guralyňyň, sadyňyň aşygysyňyz. Aşyk bolmasaň eser döredip bolanok diýerde. Indi şu meselede şu senediňi söýmek meselesinde beýleki ustatlar bolýar-da. Indi şolar bilen bäsdeşlik nähilkä Kerim ağa. Kendimiz üçin iň bir nähili wagly mesele bolaýmasa şu. Anverdi halipa bir söz aýdyrdy da men gat kiçi wagtymdan Anverdi halipaň ogly oraz berdi. Bir mektepde okuduk, bir klasda okuduk. Şol benim albomlarym çykanna şonu da aýdan ýerim bar. Men bagyş bolmagyň düýp sebäbi oraz berdi neresi. Anverdi attanyň ogly oraz berdi attan. Şoň üçin ýanky oraz berdi neresi bilen
başlap şondan şu bağışçılık ilkime dep salyadım da ataş bilen yani gepleşiň öňäni hukman suratda şu aýdym saat bağışı bolýan adamlar öňünden bir senedi çalsalar bilseler şu gow bolýar. Menem dep çalıp soňundan bağışı bolup gittim. Merhum men anerdatdan ýanyda çalym öwdel tek käfin ýanyda dep çalym. Aýdym çylan köpsem şey dip sadyňyz bilen Şey dip şonu öwrenip depden başladım da. Sebebi Nuriýa Tokaýew bağışı merhum şu aýdyrtdy. Şolum öwdel tek käfin ýanyda 3 ýyl dep çaldy. Şondan öwrenip halipa şägird şondan öwrenip ondan soň şey dip öz ýoluny alyp öz ýoluny tapyp bağışı bolup gidilýärdi. Ýogsa her kim öz ýoluny bilen bellenýärdi. Öz şolaň içinden öz ýoluny tapmaly. Şu ýoluny tapanda da ustad bolup bolýardy. Ustadlyk onuň ýa sen sesin dinlenende şu planning ses dip görmese de tanalmaly. Ana şonu sen öz ýol goýdun. Onuň anyrdy halipa Pahir neme diýerdi? Egerde ilk bilen şu toýganadan geçmedik, bağışladandan. Ol taplanmasa bolmaz diýerdi. Toýun märekesi, muň san 5000 adam durmuş öňünden geçmeli. Ondan soň ýene de bir diýen zat, eger 1000 san adam duran bolsa saňa 2000 sany göz sere diýendir diýdi. Biri badyr adam aýdymyň sözüni dinleýär, saz bilen işi ýokdur diýdi. Badyr adam sazyny dinleýär, sözi bilen işi ýokdur diýdi. Badyr adam ikisi bilen hem işi ýokdur, özüňe sere diýendir diýdi. Sen özüň näle alyp barýan? Salam alykum nähili, geyinşiň nähili, adamlara bakışyň nähili, mähiriň şu zatlary seni duruşuna sinçilikde göz. Ondan diýdi, hiç wagt şu bir nemeden ýanky bir eýleki muňalaytdy bu sagyny beýdip çaldy, gyzyrdyp şu zat hiç wagt o alyň aly meýdany ýady. Her kim özüň embesini görkezip oňa baha berjek halkdyr diýdi. Hakykat halkda. Şoň üçin bir şu zatlary yetişip hemme zatlar aýdymlar taýin edýärdi. Ýöne ýyllarça ýazylýan aýdymlarym bardy, albomlar barken. Sebebi onuň uly alada näme dolýar? Şu halkyň göwnüne turdumy gaşyl? Ya bir şu halipaň bir şu ýerde ýysyny berip bildimmiken? Ya köp ýerde sözlerini düşünmesen gidip halipalardan öwrenýärdi. Ine köp Akmurat Şarif var, halipamyz Seyit Muhammed Hojaýew, halipa bagşy hem agam gidip düşünmeýän zatlarym şolardan öwrenýän näme? Şu Gurjiyniň diýen aýdymda öter egremçeden bir ýyl Gurjiyniň diýip Gürman Magşy aýdypdyrdy. Onu Gürman Magşyň ýazgysynda ýaman çaltaý diýen eken. O bir şu döwürle hıs edip delim geçýän. Onu ýaman çaltamaý diýip çalt utorup durdy. Men onu halipalardan soradym, ýaman çaltaý diýipdirler bu diýdim. 4 kuplet çakyrş kurup utoraýdy. Hem beýle boldy. Şu döwürler şu ýanky wagty bar eken, bir minut näçe şu ýanky ýazylýanjaň. Şoňa sen ýazyp ýetişämeli şol aýdym. 1 minut dowam. Bir minutdan bir ýarym minutdan burada şu aýdym hukman ýazyp ýetişmeli. Onu misal ýawur senem neýleýin gel bir salatyň boýun sallanyp geçdi. Özüm de sataşdy haly Gurjiyniň dedi. Gymır durt bolýardy der aýdym otoraýdy. Men diýdim, men beýdip diýdim ýazgyda aýdym diýdim hiç kim düşünmez. Bir ýyl ýyňdan bir gowlak gelýän ýalrak nemet. Ay gel mun diýdim howluk manrak aýdyp söz düşnükli bolsun. Soňky şu 4-nji kuplede gelende de ay hemradiyer girem yarın bağına adolmuştum fiyalasın sağına ay gedem kapısına yar otağına men bolsam hımıtkar kula Gurjiyniň dip şu ýerde döwletlerle ýokdyr henräginden seträginden aýdyp nemeden bar. Onuň şu ýerde bir söz bardy, öter egremçeden bir ýyl Gurjiyniň diýip. Şu sözi sen bagşy bolsaň hemme bilmeliler, egremçe näme. Onuň Akmurat Şahar halipadan barıp şu ýyny soramdy, beýlençe aýtdy da. Egremçe şu löpken. Öter egremçeden bir ýyl Gurjiyniň. Diýmek iňçejik bolmaly. Şoňaly, şonu görýän şonu hemme zady düşünüp hem de düşünüp aýdyp hem düşünürüp bilmek gerek. Hukmany suratda bagşy bolsaňam sadyr ne bolsaňam. Onuň ýanky aralykda gülälik jygymy aýdýan şol bäsdeşlik nemedi? Şu bäsdeşlik bolmasa zat döremeýär. Ýöne şol sagdyn bäsdeşlik bolmaly. Sagdyn ol. Diýmek şonu has öňe gidip bolýar. Hemme zatda şeylerde insan eger kalbyny pek tutsa, arasy tutsa,
berdi ol. Näýledin dedi, Allah berýärdi, yaradan Allah. Şoň üçin kalbyň pek arasda tutsaň Allah görüp dur. Diýerler ýüregi açyň, ýola çykdyp ýön ýerden diýilme. Atlas. Ýa-ni halifalar ýatladyk da. O. Şo näme sözümi uğru bolmady ýaly şu anny berdi. Halifaň aýdymlaryndan birini aýdyp berýäli. Bor. Haýdaýdym aýdyp berjek Kerim abi. Dillenlerle Dillenler. maydayl. Şey Bir dedi. iki. Çok nice yıllar geçipdir şulaydımdan. Men käwatçylaydymlar köplenç aydymda toýlarda, şatlıklarda özüm pikir edýärne şu aydymy nice insanlar aşyk bolandyr, magşuk bolandyrlar. Nice ýylyň aydymy da. Nice toy dawralar, Nice toy beýleýänler. dawralar şu aydymy nemedendir onsoň köp şu döwrüň adamlaryň aňyna galynna şu aydymy aýdýan bol her kim bir ýyl Hatta şu pikirlerden duýmaň. aýdymçyň, bagsyň güýji şonda da. Bir näçe ýyllar geçdi de halkyň aňyndan hiç wagt galanok. Şol kompozitoriň güýji diýip ataplar. Gaýtam gitdigiçe ýyl açdygyça şol O. süýje ýany bolup Doğru. bar ya. Hani Onu başyny. näme? Mehmet sen öýüň başlaý başyny. Açtım famol yüreğimi, senin verdiğin güllelere. Oynanmam dedim gitti, tutturmana yar gollun lele. Şondan beri aylar geçti, diye arama yıllar düştü. Aşık gülürken karıştım, geçmedim hiç yolum lele. Ay, infillamlı geçer vaktim, başını yer gül daraltım. Gül daraltım. İrde geçtim benim batım, açılır mı dillere. İrde geçtim benim batım, açılır mı dillere. Açılır mı dillere. Açılır mı dillere. Şu aýdym aýtdyňyz gol Kerim agyň şeýle tetirleri ýadyma düşýär. Söýgü näme diýdim Şahyra garap, Şahyr bir ýyl gyrdy başyny ırap diýdi. Sowal barda jogap ýok, işga jogap bir başgadyr, söýgü bir başga. Hakykatdan hem söz bilen beýan edip bolanok, ýöne söz saz bilen aýdym bilen tüweleme beýan edip bilýän. Şu ýerde näme hakda gurrun edesiň mele? Tüweleme ikiňiz de minni ýaşyňyz bir çene baran, beýdidigim ýetginjeklikden, ýigitlikden saýlanan diýdigim. Inni şu söýgü näme ka aslynda? Söýgü. Hatta şu öýüň başlaý başyny. Söýgü diýilende en ata söýgü bar. Bala çağına söýgü bar.
Watanyň söýgi bar. Ýöne gülelik çygymış matyl gyryp maňa seredýän sebä ol ysky söýgim diýip diýen. Men pikirimçe egerde söýgi bolmadyk bolsa, çyn söýgi, onu da hakyky söýgi, hakyky duýgular, onu ýanky aýdymlarym döremeýär. Ýanky Kerimaň goşgyny aýtdyň. Oňaly şygyrlarym döremeýär. Ýanywam bolmaýar. Bol şuňaly aşyk bolup o söýgi joşup, söýgi joşguny şu hatlar döreýärdi. Indi şu ýerde şeýle sowal berin. Siziň öz durmuşyňyz bile baglanyşykly bolup bir gödelimi, bile mok söýüp bir döreden aýdymlaňyz bolupmy? Bolupdy. Haýt aýdymka. İlki ýadyr diýen o mektep ýyllaryna. Tuweleme. O mektep Ýaşda başlap. İrek başlap. Şonu soňky sınıflarda da şonu ýadyma düşýär bir aýdym ýazdypdym men diýwany dip. Men seniň uğrunda bollum däli diýwana, şatin gedamen aýgyz perwana. Kaşlaryň ýaý, egniň daraý, bolmadym ýarym, çekdim men darym. Kaşlaryň ýaý, egniň daraý, bolmadym ýarym, çekdim men darym. Men seniň uğrunda bolýar däli diýwana, şatin gedamen aýgyz perwana. Men seniň uğrunda bolýan däli diýwana, şahin gedamen aýgyz perwana, aýgyz perwana, aýgyz perwana, aýgyz perwana, aýgyz perwana. Tuweleme. Ne Kerima siz jogap berdiňiz göre Kerima ýat şoňmy oňaýjak boldy. Ýok, senem jogap bermeli bolarsyň. Näme? Attasam aýtdy söýgi her hili bolup bilýär. Esas adam men düşünçüm esas hakka söýgi birinji bilen. Hak söýseň, halallygy söýseň hemme adamlar seni söýýär. Şoň üçin men dile edesim gelýär. Dajan hemme türkmen ojagyna ýankyýalyk attasyň aýdymýalyk aýdymlar ilmidama ýaňlanyp dursun. Aşyk ýigitler döredip dursunlar. Döredip dursun näme? Sen men käl dogry jogap bersen. Men sowajak bolýarmy? Jok bolýar. Sizem bir ışga düşüp eter döredip görmediňiz.